Salam kadirli işler, mehriban dostlar. Bugün programımızı bernamanın yekşemi günü aldık. Sebebi saat 4'ten son İran'da internet kesilýänmiş. Hemişe gijeler görünmerýärdik. Şol üçin hawa bir gedek yekşemi gününi geçirmeli boldy. Ýöne gawy tarapy gününi bolanda ışığa gerek yokmuş da, güneşin ışığı. Allah canın öz yaradan ışığından gowsy yok. Aydınlık. Gündüz gowda bolýan eken ya bir tarapdan. Biz häzir edil şol we aleyküm salam. Salam berýärler, hemmesine salam aýtýan. Belli kümmetten biraz kynrak bolmaly, kümmette biraz şol adamlar etiraza da goşulandan ýöne benler türkmenden aňsatrak gelýän bolmaly. Ýene bir tarapdan bilişiňiz ýaly täze internetler de ýollar. Öň Amerika käbir ýani kän teçhizaty Irany tährim edipdi de. Şimdi şonu internet teçhizatı adyny şu tährimden aýyrypdy. Bundan sonra ýoş-ýoş gaty güýçlenjek internet. Belkem ýöne beter giýje almasyn İran halkynyň derdine ýarasyn diýelim. Hemmeňize bir serek jan saglyk arzu etýärin. Bizde de biraz hawalar da sawydy, galňyrak da geýmeli boldy. Hawa şu ýazýan dostlaram bir-birinizden habar bolmak üçin olarda okap bilersiňiz. Gonbet ba Wi-Fi o VPN imkanyş häsýatdyr. Hawa ýollaryny tapmaly, agarat ýollaryny tapmaly. Indi bolsa bir gedek näme hemişe biz tarihi görünler berýärdik da. Bu gedek bolsa İran halkynyň özi tarihi ýazyp otyr. Şol üçin şu bernamany ýazylyp duran tarihe oýarlydyk. Ýazylyp duran tarihten görünýär. Elbette goşulmaýanlar, goşup bilmeýänler hem sonra bunu bir zady videony ýazarlap bilerler. Bilişiňiz ýaly bu 40 ýyl bizim üçin hiç haýyrly bolmady. Aýratynam bizim türkmenlerimiz ýaly gowmiýetler üçin beterräkler boldy. Hem mezhebi taýdan hem gowmy taýdan. Soňu da bellidi, ýani bir gün milletiň ayağa galjagy, ayaklanjagy belli. Sebebi dünýäde we tarihde hiç bir diktator hemişe galyp bilmeýär. Galmak üçin halkyň bilen bile hökümet etmek gerek-de. Halkyň dili bolmaly. İran'da näme hem millet o tarapdan bahatçılık, ondan näme tawuk ýymyrta, näme diýsek millet iýjek işeýini tap bilmän duran ýagdaýynda. O bir tarapdan hem şol azatlyk hem ýoga, nefes adamlar öz şahsy giýjek zadyny ýürümek, näil ýürüjek, näil giýjegini ruhsat almalylar. İki tarapdan basyp başladylar. Ol üçin halka milleti yaşamak gaty kıyın boldy. Ýöne bu hereketler zatdan beri başlap gelýär da şol islahat, şu Mir Hosein Musevi şolun döwründen beri bir gedek şol Mir Hosein Museviň döwrüne ýatyrdylar, özünem içeri gatdylar, şu tapsy ýatyr. Ondan sonra bollum kadediler de. Yani bollu şu Hoseyin'in allık içerik kerubinem içerik allık. Şimdi bu milletin sesi çıkmaz diyorlar. Yöne bunlar bir daha diyalmış ya. Buna suret mesele değil ya. Meselen sen yüzünü çözüyen. Anarda dert yatan mı olsa, ot yatan mı olsa bir gedek o taraftan çıkar, bir gedek başka bir yerden çıkar. Ama o dert çıkar. En sonunda da beter basanı da alavlat çıkýanlar. Güýçli şekilde çıkýar. Şol üçin bir gedek şol güýçli şekilde çykdygyny gördük. Görüp atýar. Ýöne munyň kän tafawutlary bar öňkülere göre. Şol tafawutlara deginip geçsek bolsak, birinciden öňkülerde bilýäňiz belli bir toporlar şol ayağa galýady. Belli bir toporlar. Mesal için danışıyorlar galya, ya bir ıslah talepler galya.
Indi bolsa şoň her tarapdanlar, her bir sınıfdanlar da ayağa kalarlar. Ol öwrençisinden hem bar, danışýusundan bar. Orta katlaklardan, yani daha da gışry mutawassit bolýardy. Olardan hem goşulyp durlar. Hay şunlara çadırlysam goşulyp dur, şu çadırsam goşulyp dur da. Diýmek bütün İran halky her kim bolsa bolsun. Yetipdir da, ştaýyny yetipdir, indi şunu zat bilen ok. Birisi biz ýal türkmen bolanlygy üçin Farsy bir şekilde, Sunnisy bir şekilde, Şiýasy bir şekilde hemmeti şunu ýaşap bilmejegine göz ýetiripdirler. Şol üçin hem umumy bir aýak galyş bolupdyr. Böyle ul şekilde hemme şäherlerde bolanma, onu kontrol etmek de kıyım bolýar. Azanrak kiçiňirek şäher bolanda onu vurup ýatyryp da bolýar da, soňra ay bir näçe adam öldü diýip adamlar gorkýarlar, öýlerine kaçýarlar da bol edilýär da. Emma şol näçe giň bolsa, ýaýrap gitse şäherlerde olary vurmagy, basmagy da adam gerek da. Onu da yarak gerek, adamlar gerek, güýç gerek. Ondan serwaz gerek, ýene nizamiýet gerek, onu ýetirip bilmeýärler. Şol üçin hereket boljak bolsa şeýle giň tutuşlaýyn bolmaly. Adak tenek bolsa, ay şolar kalsınlar, ýa-çan peýda bolanda bize de ýetir diýip ýatybersek, on peýda bolmaýar. Onu gurup ýatyrýarlar. Emma sen de her taraplardan çykyberseň, her ýerden bir ses gelse, en azından kömegiň näme bolýar? Olara vurýan adamlaryň sanyny azaltýar. Olaň güýç şaşýar da her ýer kontrol etmeli. Şol üçin bir gowy tarapy şu. Şu ýerdek men öňkülerde myň bir girişi al etmeli, bir başlangyjy. Şu ýerdek gaty güýçli aýak alyndy. Eger şu ýerdek vurup ýatyrsalar hem milleti, ýok etseler hem şunu görkezýär, mandan meýlek millet ýatmaýar. Eger ýatjak bolsa da awan boldy 98-nji ýylda. Şonu vurdular, öldürdiler. Indi adamdan ses çykmaly da şondan beri. Hani 3 ýyl soňra ýene ondan meter güýçli çykypdy. Diýmek, vurmak, ýenişmek bilen, öldürmek bilen bolmaýar. Şo kıyınçılığı çözmesen, vurmak bilen netije alıp bolmaýar. Mundan meýlek bu ýüzden, bu sebäpden bu hereket dewam etjek. Ýa ýykarlar, ýa bugün ýykylýar, ýa ikinji gün, ýa soňky gün ýykmaly, ýykylýar. Onu ona göz ýetirip bolýar. Sebäbi güýçlenýär millet, öňküden emeter güýçlenýär. Bir de bir ýerek dünyada da şimdi adam reaksiyası, yanlanması Türkmen sırayı. Yanlanışı da güçlü oldu. Bir vakti bilýäňiz Obama vaktinde näme diýerdiler İran milleti? Obama ya ona diye näme diýerdi? Ya Obama ikrar şonu Allah şu ar berýärdiler. Ondan ýöne Obama kömek etmedi de peýdasy bolmady. Emma bir yedek şonu ýalňyşynan bildiler daşary ýurtdakylar. Ýa-ni Amerikan Cumhurbaşkany tribununa emaýet etdi. Başga da her ýerlerden, Almanyňkydyr, başga her ýerden şol himayetler bolup oty ses giýinden. Halkara meçherde sesler ýaýrap başlady. Ýa-ni Dağıttı yani hashtag'i Mehsa Emini'nin 80 milyonu geçiptir diye şu dünyada. Şoň öýle görkezýär. Dünýäň gözi şu İran'daki hareketlerde ön bu derecede hiç bolmaýardy. Şu mesele, biz Türkmen Tehran'da geleylik, onu da bir aleyküm salam, onu da bir göz aylap geçeýliň. Türkmen Tehran'da şol köp şäherlerde zatlarda bir hereket ýok, ýöne aýdyşlary bilen hoşa 83 milyona vardı Twitter'de şu wagt. Türkmen Tehran'da kümmetde bir
başta şol vilayette oğullamız çıktılar, sonra Türkmenler de koşuldu. Havar gelişine göre 2 sana kıyız oğullarımız tutup ekidip dillerim çıkarmayalar, içeride yatan olmalı. Atlarım bir Hatice Şiir Muhammedli, bir de Atife Zeytulli. Atalar barıp sorandı da gelmeyen hedir havar yok deyip şeydim. Savuyan olmalı. Bunların bilýäňi da tutandan sonra diňe Allah orasyn diýamaly. Ya Allah oramaly, ya da Allah'ın benneleri şolar barıp çıkar, doğrulan çıkarıp alıp gaýtmaly. Başga ýol ýok. Şol üçin gynanç bildirýär. Indi Türkmen halky näme karar berer, ony özleri biler. Ýöne şunu ýaly habarlary eşitip gynançymy da sebäp bolýar. Şu arada bir kim meselen Türkmenler vardı, aýdyp geçedim geldi. Birinci dene şunu bilmeli. Şu İran'da şöyle bir uluk özgörüş bolmasa, bütün millet bolup bile edilmese, bize de peydası yok, bizden etisap bilmeyiz. Şol için elimizden bir zat gelýän bolsa etmeli. Başarsan, senle köçeye çıksan, gıyıgırı versen, senle güýçleri biraz azalt diýäňler. Mesal için gürgenine bir ayaklanan bolsalar, gürgenine kalan bolsalar, otak nizamilat döken bolsalar, kümmette de biraz ses çıksa, o nizamilen yardım kümmeti vermeli bolýar da. Ondan kelaladan çıktı, yeneyi vermeli bolýar. Akla yeneyi olar dağıp gitýär. Güýçleri azalýar da. Şol üçin näme de olsa bir yerlerden ses çıkarmaly. Daşar çıkıp çıkarmalymy? Ya korkýaňyz bolmaýarmy? Akşamlarda saat 9'lardan melap gıyırmalı, bolmasa penjaralardan kara sesini aýratmaly bir şekilde. Nähili başarşyňyza görä da o taýyny özüňiz kabul edersiňiz. Şaýda ýene bir zada dikkat edilmegini isleýän. Düýnüň ýanky Işnoýe Kürtler tarapyndan alındy da Işnoýe. Indi ýene de kontrol döwlet geçiren ýaly özüni biljek diýil. Şonma käbir toporlar Kürt egneşigi bilen ellerine yarak alıp şol häki silahly Kürtler we militan şolar alan ýaly edip görkerýärler. O tarapdan İran Internasyonala Kürtlerin demokrat adı var, hezbi var. Demokrat Kurdistan diye. Ve aleykümselam. Onun şol adamlar bilinki değerli. Kürtlerin üstüne başka milletler hassas edecek bulup özlerin iyi veren adamlar diye de. Özler sazman diye. Şaydan başlat şeylerek açıklayın görünü. İran milleti ya Ruşen fikrin ulakon bir kaygıları şey. Bir hareketlenme olsa, ayağa kalış olsa İran'ı bölük ederler diye de. Kim ederler? Kavmiyetler mesela. Kürtler var, Azerbaycan var, Arap'tır, Türkmenler şuna eder. Şol için biz yıkmayın, devleti yıkmayın deyip şeydi saklayalar. Hem işe gözlerini orkuyalar. Ne olaram şol İran'ın bölünmegini islemeyensen ayşım näme zulümli olsa cızdap yedeyliyalar da. Şimdi bu şartlarda şol özleri Kürt egneşiğinin iyi veriyalar görýän mi tezye teleple geldi diyecek bolýarlar da. Tezye telep. Men hatta Türkmenoğullarında eşittim. Şeyle zat etmeli. Yankı bizim bir käbir armallarımız da var da Türkmen Tehran'da özüne muhtar olmalı. Federali olmalı. Bütün İran. Şonda biz hakmyda gowuşup bilýäs. Dilimiz okutulmalı. Yerlerimiz özümüzdeki olmalı. Zawylları götürüp getirmeliler. Zinallarımın egneşiğine degmeliler. Ahullarımızı öldürmeliler. Arzularımız var da
duygularımız var yatan içinde. Yöne şol duygular eğer aklı bilen kontrol etmeden katı yanlıştır yarım dağları. Eğer biz şu wagtyň özünde häzir hiç de bolmaka, yıkılmaka, bir tor Türkmen gelsinle o Türkmençilik etse, Türkmen hakkı kıygırsa, bolmaly hut muhtar kıygırsa, kimin peydasyna bolýar? Hökümetiň peydasyna bolýar. Sebäbi olur bahana bolup öz halkyny biziň tarapymyza, biziň garşymyza birleşdirýärler. Hem öz hökümetlerini goraýarlar, hem türkmenleri goraýarlar kellelerini, Kürtler goraýar. Şol üçin asla hiç ýalňyşmalar. Böyle ýagdaýlarda, uniýaly ýagdaý şertlerde hiç bir de şu wagt nasionalisti hiç var gerek däl. Şu wagt gerek däl. Hawa bir azatlyk bolsun, kon ele alsın, halkyň eline düşsün güýç. Ondan soňra her kim näme islemeli, onu aýtmaly. Ondan soň hezbiň ne bolmaly, hereketiň ne bolmaly, milli hereketiň ne bolmaly. Ýöne şu wagt häzir nämeň belli, kimin ýeňjegi, kim galjagy belli. Muny ýaly görüň edi bersek, peýdary ýokarkylara ýetýär. Şo taýy sagda bolmaly. Men käbir aşy olanlar aýdanla olara şu tapşyrykda boldum ýa, tapşyrdym. Asla dılatlar etmeň. Etjek ammosoňyz bara, bu şuarlarla ne? İran milleti bilen bilelikde belli bir hedef, niyet bilen belli şuarlarla gitmeli, şolara goşulyp gitmeli şu wagtda. Olardan başga özüň başga syr bolup akyp gitýär, sen ýok ederler. Bu tarihi ýalňyşlar hiç wagtda bolmalylar. Bir de hemişe syr bilen bileýärjek bolmalylar. Geçmişlemeden hemişe ders almaly. Bütün millet bir tarafa ağıpdy, haýyran, sen başga tarafa gitsen, sen ýok ederler, sen haklylyk bolsaň ýok etýärler, haksyz bolsaň ýok etýärler. Şo taýda dünýäň siýasatyndan bir habarymyz bolmaly. 2. İran'da olup geçen zatlardan habarımız olmalı. 3'ü de öz halkımın arasında hayzi bähidi olacak. Onun oylanışmalı. Hareket etmeli. Ay, bula hazır bolan da bir wagtda yeňiş bolsa her kim bir bilen hezp bile gelip bölük etýärler milleti. Bir çep bolýar, bir rast bolýar, bir tuğda, bir fadaý bir. Bize wara 10 ýar görün gerekki. Eger bir wagtda bolsa da inşallah berişe bir milli bütün Türkmeniň menfaati. Milli hareketle azmy? Arap Türkmenlerine bara milli hareket. Suriye Türkmenlerine bara. Bir tuğda bir fadaý görsek o zat bolup durany bir cephe döretýärler. Biz ýani o gülleri häzir hiç gerek yok. O gerek wagtynda, gerek bolsa etmeli işler. Şu wagt bir zat boljagam bolsa İran milletine bile gitmeli. Goşandyň peýdan we şoýul goşulmaly, ýetirmeli. Yok beteren mara gürrün gerekde olsa yatsın al yatıver. Ay biraz yatan yerinden hayrım yetireyin diysen ne var ha? Onda giyeceler bir kıyırmanı başarırdın o ağzından. Hava şol için goýady feýlen düşmany müşterekdary. Gürrün şol. Asıl gürrün şol. Şol için biz nirde de bolsak biziň dogallarymyz, biziň ýüregimiz şo taýçyn urup otyr. Biziň ýurdumyzdan daş bolmagyň sebäbiniň özü şunu ýaly bolýan zulumlar, şo şertler ýokdan biz de gatnaşyp ýörjek halkymyz arasynda. Biziň dogan garnaşlarymyz şo ýerde, hemşerler şo ýerde. Şol üçin biziň türkmenlerimiz ýangadandan bir wagtda ýalňyş hereket etmegini hiç wagtda islemeýäs. Sebäbi biziň ýurdumyz, biziň şäherimiz, biziň ýerimiz şo ýerde. Bu gürünlerden sonra köp sağ olun meni dinleýäniniz üçin şular aýdaýyn diýdim. Gysgarak netije alsak, hereket etjekler etsin. Özüne göre başga bir zat bol döretmesin. Şu wagt hiç gerek däl. Boljak bolsa İran halkyny bile. Şol. Hawa azadi hemişe tavan daşdy.
Ola doğru. Azadi bir zat bermesen bolmaýar. Indi men gaty aýtmajak bilen sebäbi näme? Ay özü daşar ýurtda oturan ýerinden gürleýär diýjek bolýarlar. Bolýarlar bolýar da ol üçin galyň çykyň diýmäge men özüm o hakkı özüme bermeýän da. Siz o ýerde ýaşap ýörüňiz, siz görüp ýörsiňiz. Men umumyrak nezerleme aýdatym gelýär. Indi eger şu görünler barada fikir berjek dostuňyz bar bolsa, bar bolsa, ben bu ýerde alyp bilerim, çagyryp görüň üçin açyp bilerim, nezeriňiz bolsa. Ýöne men öňkü döwürlerde hiç wagtda türkmenlere makalat da ýazýan namyny ýaly çykşam etmedim. Çykyň zat ediň diýmedim. Sebäbi türkmen pahyrlar hemişe tarih boýunca gaty şeýleler, jinayetler boldy, gaty horladylar ýalňyş hereketlerden. Ýöne şu ýerek çykjaklara çykyň diýjek, çykjaklara. Sebäbi inni aňardy görnüp dur. Aňardak aýdyllyk inni görnüp dur. Hökmen ýetilýär, İran halky ýetýär. Han gören. Benazaram şu hem ne deyip bayat huzurda. Doğruda motor savarlar var, şu da bolýar. Beýgirmagam bolýar, bar bildirmeli gara. Ertesi gün biz türkmenler de balyk birine çağırdım türkmen bilim. Aferin, payant, hanım türkmen korkuna şu Kürtlerin arasında özleri igneşkidirler. Bizinke de istederler, näçe adamı türkmen doğum telpek giydirirler de var. Tezziye edecek falan edecek türkmen sehrab devlet bolmaly kaldırsalar şu var. Sonra da partlarını görün türkmenler tezziye olacak bile, Kürt tezziye olacak bile, olar birleştirip kaytan bize düşman etseler. Bu harekette netice etmeye bizimle kellemde uğrayalar. Böyle sağda olmalılar da. Öz illerle. Meryem usta. Selamun aleyküm ve aleyküm selam. Hoş geldin. Alamat bak. Osman, armalawa tawsat. Haydi aytsak dedim bolsa. O eşdiyäs bile. He? Doňýaňyzda ýoly. Haydi ver. Doğru. Men özüm Türkmen edel ýöne daşarda Türkmen sahradan daşarda ýöne. Ýa-da aýdaňyz men burtory adam daşarda bolan bilen saket bolup bolmaýar. Sen hiç diýmen durup bolmaýar. Burada diýmeli bolýar. Çykja adamlara çykyň nimelda. Ya tegal bir hiç aýtman adamlar bir başarýala bir nefer himayet eder ýany, bir gowullyk berer ýany. Bilen bu şeraýatda geplemen durmak heýwara gyn. Adama azap wojdan tutýan. Özüm aý bir hafta daha rahat diýmedim mene. Ay geçer dedim. Ýok, bolmaýar. Olacak zaten adam azap wojdan tutýar, näse saket dursa özüň arahat bolýar. Akşamlaryny ananda bolsa kym gelmeýär. Gitmem bolsa bara, şu ulaqan da şu. Hareketin dowam etjegini görýär. Akşamlaryny ýat. Ýok, adam küçüğüne yatırardylar. Bolýar, sağ ol, reza madym. Reza. Bolýar. Başga da geljek bolsa, başga sözüň ýok bolsa, indi geljekler alaýlanlar. Can? Ben onda bolýar. Ýok, sağ ol, taňry. Ýok, bolýar. Bolýar, gaýrat. Bagyslan wagtyňyzy aldım. Ama internette zayıf. Bolýar, men aýtjaklarymı aýtdym. Galanam birinjiden Allah bilen, birinjiden siz bilen. Allah Taala inni bizi hiç wagtda har etmesin düşmanlaryň garşysynda. Näçe ýyllap şolaň jebirini, jowrun çekmeli bolmaýlyň. Hemişe dogry ýolda gideýliň, güýçli bolup gideýliň inşallah. Janyňyz sag, ýaşyňyz uzak bolsun.
O hiç kim yok. Bol ha yeni bir kamera bayağı böyle. Bolya. Yine bir dostumuz yeni gelecek yani onam sağlayayım. Karaş